أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hormatly musulman doganlar, Allahu tebaraka we taala nobatdaky juma gününde edýän we etjek taat ybadatlaryňyzy we bu sapar aýynda eden haýyr-hasanatlaryňyzy, sadakalaryňyzy, eden dogaý dilegleriňizi, nefil namazlaryňyzy öz dergahynda kabul eýläp, ol haýyr-hasanatlaryň hormatyna, Serwer kainat Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň hormatyna, barlygynyň beýikliginiň hormatyna hemmämiziň günälerimizi afw eýläp, bizi öz dogry ýoluna hidaýat eýläp, närza bolan zadyndan aman saklagaý we bela-beterlerden, azgynçylyklardan aman saklap, bizi we biziň neslimizi dogry ýoluna hidaýat etgeý. Hormatly musulman doganlar, bu gün inşallah ýanwar aýynyň ýigrimisi, sapar aýynyň hem 25-i Indiki jumgamyzam ýanwar aýynyň 27-si, Rabbiýel Ewwel aýynyňam üçi bolýar. Ýagny Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň doglan aýynyňam, ýagny Mewlid aýynyňam üçi bolýar. Şonuň üçin aňyrky jumgamyzda fewral aýynyň öňümizdäki däl-de, ondan aňyrky jumgamyzam fewral aýynyň üçi we Rabbiýel Awwal aýynyňam ony bolýar, ýagny pygamberiň doglan gününiň bir iki gün öň ýany. Şonuň üçin öňümizdäki däl, aňyrky jumada pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň mewlidi barada wagyz etmeklikçi, bu jumamyzda-da we indiki jumamyzda-da pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sırf özi barada wagyz etmeklikçi. Bir ýyl mundan öňem pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň mewlidi aýlarydy. Pygamberimizi dokuz görnüş tanamaklyk barada, pygamberimiziň dokuz görnüş sypaty barada size wagyz nesihat edipdik. Indi şol wagyzymyzy gaýtalamaklygy haýyş etdiler. Şul pygamberimiziň möwlidinden öň ol serwer kainat, serdary alem pygamberimizi tanamaklyk hemmämize wajyp. Çünki biz musulmanlar La ilahe illallah diýip Muhammedur Rasulullah diýmesek musulman kabul edilmeýär. Ýagny alymlarymyz näme diýýär? Diňe La ilahe illallah diýip Muhammedur Rasulullah diýmese, dowzahdan nejat, nejat tapmana, dowzahdan gutulmana ýeterli däldir diýýär. Şun Allah Taala näme diýýär? La ilahe illallah diýen adam Allah, Allaha boýun bolmaly. Birdir Allah diýen Allah. Muhammedur Rasulullah diýdiň, Allah Taala näme diýdi? Allah diýip aýat kesmedi. Wa atiur Rasul diýdi. Ýagny, onuň Resulyna-da boýun boldy. Diýmek, La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah bir-biri bilen bagly. Allah Teala Atiullah diýen bolsa diňe La ilahe illallah diýen adam jennete girip bilerdi, emma we atiur Rasul we meniň Resulyma-da boýun boluň diýdi. Muhammedur Rasulullah. Allanyň ilçisidir diýip tanan pygamberimize boýun bolmaklyk bize näme bolýar? Wajyp bolýar, farz bolýar. Şonuň üçin şol serwer kainat pygamberimizi tanamaklyk, onuň kim bolanlygy, ol nähili ýollar bilen bize özüni tanadyp, nähili ýollarda bize görelde bolanlygyny bilmeklik hem bize wajyp bolýar diýdim. Şonuň üçin inşallah bu günki jumamyzda-da, indiki jumalarymyzda-da pygamberimiz barada eşiden zatlaryňyzy ýadyňyzda saklap, oňa bolan söýgüňizi artyp, oňa hergiz salat-salam getirip, onuň sünnetlerine mäkäm durarsyňyz diýip umyt edýäris inşallah. Hormatly musulman doganlar, wagtymyzdan öň pygamberimize salawat aýtmaklyk barada bir Size ýatlatmaklykçy Hazraty Umametul Bahyly razyýallahu anhu diýen bir sahaba şeýle aýdypdyr. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň şeýle diýenini eşitdim diýipdir. Ýagny pygamberimiz şeýle diýipdir. Bismillahirrahmanirrahim. Hakykatdan-da Allahu Teala eger ölsem maňa salawat aýdanyň salawadyny men Medinede bolup, ummatym gündogarda we ýa günbatarda bolsa-da maňa eşitdirmegini wada berdi diýipdir. Ýagny Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Allah Taala wada beripdir nämäni? Pygamberimiz nirde ýatyr? Medine-i Munawwarada, mübarek jesedi, ha? Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Medinede bolup, ümmetiniň haýsy biri bir günbatarda, bir gündogarda bolsun, nirde bolsa bolsun, salat salam getirse, eger biz ümmet nirde bolubam salawat aýtsak, Allah Taala wada berdi, Eý Muhammed aleýhissalam, seniň ümmetiň nirde bolsa-da saňa salawat aýtsa, şol salawadyny saňa ýetirerin diýip. We Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy, Eý Uba, Ebu Umame, ýagny ýaňky Ebu Umama aýdyp otyr şu hadysy, Pygamberimiz şeýle diýip eşitdi diýip. Indi Pygamberimiz Ebu Umama ýüzlenip näme diýýär? Hakykatdan-da Allah Tagala dünýäniň hemmesini meniň gabryma geçirer. We Allah Tagalanyň her bir ýaradan zadyny eşidýärin we görýärin. Her kim maňa bir salawat aýtsa, Allah Tagala oňa on salawat aýdar. We her kim maňa on salawat aýtsa, Allah Tagala oňa ýüz salawat aýdar diýipdir. Ýagny Allahu tebaraka we taalanyň söýgüli dosty Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we selleme kim salat salam getirse, öz söýgüli dostuna hormat edeni üçin oňa näme? Allah Taala salawat aýtjak. Ýagny Allah Taala ony rahmet eder diýildigi şo. Geçen jumgalarymyzda-da aýdypdyk. Pygamberimize salawat aýdýan ol Meleil Ala dört perişdäň nähili sowgatlar bilen gelýändigini. Şonuň üçin Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň taryhyna başlamazdan öň hemmämiz näme? Salawat aýdaýlyň. İçimizden Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed we ala alihi we ashabihi ecmaîn. Allahumma salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi. Allahumma salli ala Muhammed we ala ali Muhammed we barik ve sellem. Sallallahu taala ala hayri halqi Muhammed we ala alihi we ashabihi ecmaîn. Bi Allah. Hormatly musulman doganlar, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem 9 görnüş tanamaly diýdik. Şol 9 görnüşiň birinjisi hormatly musulman doganlar, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemi öz atlarynyň, mübarek atlarynyň üsti bilen tanamaklyk. Ikilenjisi hem ata-babalarynyň kim bolanyny tanamaklyk. Üçülenjisi aýallarynyň kim bolanyny tanamaklyk. Dördülenji perzentleriniň kim bolanyny tanamaklyk. Bäşilenji ahlak we gylyk-häsiýetleri nähili bolupdyr? Altynjy pygamberimiz nähili gepläpdir? Nähili ýumşak, gözel gepler aýdypdyr? We ýedilenjisem pygamberimiziň eden işleri nähili hereketde bolupdyr? Sekizlenjisem pygamberimiziň sahabalary nähili bolupdyr? We dokuzlanjysy-da pygamberimiziň görkezen mugjyzalary. Inşaallah, birlenjisi pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň ady barada. Alymlarymyz näme diýýär? Ma'rifetur Rasuli min jenbehi min jenbeti esma'ir Rasuli, ýagny Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemiň atlary atlarynyň taryfy nähili? Allahu Teala pygamberimize kän at beripdir eziz jemaat. Allahu Tebaraka Taalanyň öz adynyň müň sany ady bolşy ýaly, pygamberimiziň hem müň sany ady bar. Indi başga bir alymlarymyz, alymlarymyzdan Allame ibn Faris diýilen adam näme diýipdir? Inne esma'uhu sallallahu aleyhi ve selleme elfani ve işrune diýipdir. Ýagny Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 2020 ady bar diýipdir. Kur'an-ı Kerimde Peygamberimiziň ady näme? Muhammed diýip tanalýar. Muhammed diýeni kesirul hamdi Ýagny öwgä mynasyp bolan, kän öwülen, kän öwül, kän öwgülere mynasyp bolan atly manylary özünde jemleýär. Muhammet diýmeklik öwgä mynasyp, öwülen, köp öwülen diýen manylary berýär. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň Injildäki ady eziz jemaat Ahmed sallallahu aleýhi we sellem. Ony Kuran Kerimiň hawa 61-nji surasynyň 6-njy aýatynda Allah Taala näme diýýär? A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Ve iz kâle İsa ibn Meryem ya beni İsrail inni Rasulullahi ileykum musaddikan lima beyne yedeyye mine't-Tevrati ve mubashshiran bi rasuli ya'ti. Min ba'di ismuhu Ahmed. Sadakallahul azim. Ýagny Merýem ogly Isa özi pygamber bolup gelende iki wezipe bilen geldi. Şony düşündirýär aýat-y kerime. Näme bilen? Indi şu aýatyň terjimesi eziz jemaat. Merýem ogly Isa, ýagny Isa aleyhisselam Israil kowumyna ýüzlenýär. Eý beni Israil, ýagny eý Israil ogullary! Meni Allah size pygamber edip iberdi. Ýagny özüniň pygamberligini yglan edýär. Men özümden öňki geçen kitaby, ýagny Töwrady tassyk edýärin. Ýagny Töwraty üýtgedip her reis, her patyşa, her e, döwründäki rysarlar özüne görä üýtgediberipdirler. Töwrady öz nebslerine görä. Isa aleyhisselam men size pygamber bolup geldim diýýär. Özümden öňki kitaby Töwrady tassyk edýärin. Bu diýdigi, şonuň içindäki üýtgedilen zatlar düzediş girdi diýýär. Bu aýdýar. Men size menden soň bir pygamber geljekdir. Onuň ady Ahmeddir diýip buşlaýaryn diýdi. Aýat-y kerime Allah Taala pygamberimize eý Muhammed aleyhisselam Isa pygamber Isa aleyhisselam Allahyň ogly diýýär ol hristianlar, ol Israil ogullary. Beýle däl. Ine Isa pygamber Isa aleyhisselama men şeý diýip aýt diýdim öz kowumyna. Olam şeý diýip aýtdy diýip şu, şu aýaty pygamberimiz aýdýar. Ýa näme diýipdir pygamber Isa aleyhisselam öz ummatyna? Israil ogullaryna, eý Israil ogullary, men Allanyň pygamberidirin, özümden öňki kitaby Töwraty tassyklaýaryn we özümden soň geljek pygamber bolan soňky pygamber Ahmedi size buşlaýaryn diýdi. Bäş-alty asyr mundan öň. Diýmek, Isa aleýhissalam özünden öňki kitaby düzetmeklik we özünden soňky gelen pygamberi buşlamaklyk bilen wezipeli bolan pygamber eken. Şonuň üçin Pygamber aleýhissalatu wessalamyň taryhy ol Adam aleýhissalamdan bäri gaýdýar. Syn edýän bolsaňyz alymlar azan aýdylanda Eşhedü enne Muhammeden Rasulullah diýlende başam barmagynyň dyrnajygyny ogşap gözüne sürtýändir. Adam aleýhissalam jennetden kowlandan soň Muhammet aleýhissalamyň hormatyna günäsiniň geçilmegini dilände, Muhammet aleýhissalamyň hormatyna günäsi geçilende, Ýa Rabbi, ol serwer kainat söýgüli agtyjagym, meň günämiň geçilmegime sebäp bolan seniň söýgüli dostuň ol Resuly meň ymmatymdan, meniň neslimden edene saňa şükürler bolsun. Ol söýgüli agtyjagymyň bir ýüzüni göreýin diýende, şu başam barmagyny görkezýär. Şonda görüp, Ýa Resulallah, gözümiň garasy saňa gurban bolsun. Eý, Rabbym, meni ol serwer kainadyň nury bilen gözümi röwşenlendir diýip ogşap gözüne sürtdi diýýär. Ana şondan bärem ol edilýän zat pygamberimiziň hormaty. Şul amalyň edilmekligi hökümde mustahap, etmeseň günäsi ýok, etseň sogaby bar. Eziz jemaat Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň Töwratdaky ady Hamid, Zeburdaky ady Mahmud sallallahu aleýhi we sellem. Indi bu bir taryh ýöne gysgajyk aýdyp geçeli. Eýleki pygamberleriň ummatlary öz döwründe Muhammed aleyhissalamy kabul etmediler. Näme üçin? Çünki olar öz nefslerine uýup Pygamberimiziň geljegini bilýärdiler we Muhammet aleyhisselam geljegini bilseler-de, belli-belli taryhy bar-da, 40 ýaşynda bolmalydyr, ýetim bolmalydyr, şuny ýaly bolmalydyr diýip öz taryhy bar bolsa, şo taryhy laýyk geläýýän adamlary öz kowumlaryndan saýlap, aý, şu bolsa şu çykar-ow pygamber, bolsa şu pygamber bolar-ow diýip garaşýardylar we şoňa görä meýilnama düzýärdiler. Ine şu pygamber bolsa şuny eder, şuny eder diýip öz nebslerine, öz baýlyklaryna, öz abraýlaryna. Emma o Allah Jelle Jelaluhu islänini edýär. Ony Israil ogullaryndan hem soramaýar, ony başga birinden hem soramaýar. O Allah Innallaha ala kulli şeyin kadir. Şübhesiz Allah her bir işe kadyrdyr. İslänini edýär, islemedigini etmeýär. Innema amruhu iza arada şey'en en yekule lehu kun feyekun. Näme? Allah Taala bir zady irade etse, islese, şol zady emir eder, buýrar we şeýle aýdar: Kun, bol, feyekun. Bes boldy. Allah islänini edýär. Emma Israil ogullary asi boldular. Muhammed aleyhisselam özüniň pygamberligini aýdandan soň, bu bir ýetim, bu bir pylany, bu arap, bu Israil ogullaryndan däl diýip, ony inkär etdiler. Nauzubillah. We şeýdip-de, näme gazaba duçar boldular, Allah Taalanyň o lagnatyna duçar boldular. Nauzubillah. Indi eziz jemaat, bir zada ýene ünsüňizi çekeýin. Pygamberimiziň ady Töwrat döwründe-de, Zebur döwründe-de, Injil döwründe-de Muhammed, Hamid, Ahmed, Mahmud diýip gelse-de, tä Kur'an Kerim gelýänçä, tä Muhammed aleyhisselamyň özi gelýänçä. Şu Muhammed ady hiç bir adama dakmaklygy Allah Taala hiç kime nesip etmändir. Näme? Muhammed aleyhisselam sırf özünden başga at hiç kim özünden öň götermän. Ýogsam Töwratda gelipdir Hamid diýip, Zeburda gelipdir Mahmud diýip, Injilde gelipdir Ahmed diýip. Ha, Kuranda Muhammed diýip geljekligi äşgär bolandan soňam şol Injiliň, Töwradyň, Zeburyň ähilleri öz çagalaryny hiç bir Muhammed diýip dakyp bilmändir. Çün Allah ony nesip etmändir. Näme üçin? Hikmet Şeke-şübhä düşülmesin. Muhammet aleýhissalam gelende, e, o Muhammet bolaýmasyn, bu Muhammet bolaýmasyn diýip, şeke-şübhä düşülmesin diýip, Muhammet aleýhissalamyň özi gelmenden öň Muhammet ady özünden öň äşgär bolsa-da, hiç kime nesip etmändir. Bu bir mu'jiza we pygamberimiziň hakykatdan-da pygamberligine şol Ysraýyl ogullaryna bir subutnama. Hop. Allahu tebaraka taala Kur'an-ı Kerimde pygamberimize salawat aýtmaklygam bize buýurýar. Pygamberimizi tanamaklygam bize buýurýar. Şonuň üçin pygamberimizi gowy tanaýyň we hergiz oňa salat salam getireýliň eziz jemaat. Indi pygamberimiziň atlaryndan birnäçesini size sanaýly eziz jemaat. Belki ýadyňyzda galar we haýyrlanarsyňyz. Bismillahirrahmanirrahim. Serwer kainat pygamberimiziň atlaryndan käbirleri şular. Mahi, Haşir, Akyb, Fatih, Rauf, Rahim, Şahid, Mubeşşir, Siraj, Munir, Taha, Ýasin, Muhtar, Mustafa, Hatem, Farih, Felah, Kaýýim, Emin, Sadyk, Nedir, Mukaddes, Mubin, Hak, Şehid, Kerim, Ekram, Habir, Şekur, Beşir, Habib, Şafi, Hadi, Şefi' Muheýmin, Mu'min, Aziz, Kasym, Reşid, Weli, Meşhud, Munji, Nahi, Metin, Mensur, Nasyr, Misbah, Emir, Me'mun, Muti' Hakim, Garyp, Jawwad, Adil, Şehir, sallallahu aleýhi we selleme kal, Allahümme salli ala Muhammed we ala alihi we ashabihi ecma'in. Allah. Hormatly musulman doganlar, Kesratul esma'i tedullu ala şerefil musamma. Bu diýdigi Eger bir adamyň ady kän bolsa, oňa kän at bilen tutulsa, onuň abraýlydygy, şereflidigi bildirilýär. Allatagalanyň-da pygamberleriň içinde iň söýgüli pygamber Muhammet aleýhissalam bolansoň, onuň ady şunuň ýaly köp. Her adyna görä-de, şunça 2020 ady bolup, näçe ady bolsa, şu adynyň manysyna görä-de pygamberimiziň ahlagy bardyr. Şonuň ýaly ahlagy ýumşak, şonuň ýaly ahlagy bir Söýgüli, ony dil bilen taryp edip gutaryp bolmaýar Pygamber aleýhissalatu wessalamyň ahlagyny we onuň häsiýetini. Şonuň üçin şunça atlary bolupdyr Pygamberimiziň eziz jemaat. Indi Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem hadys şerifinden hadys şeriflerinde şeýle diýýär. Tesemmu bi ismi, ýani siz oglanlaryňyza meniň atlarym bilen at dakyň diýipdir. Ýene bir hadysynda näme diýipdir? Tesemmu bi esmail enbiýai. Siz öz oglanlaryňyza pygamberleriň ady bilen at dakyň diýipdir. Ýagny pygamberimiziň öz atlaryndan bir at dakmak pygamberimizden sünnet we öz çagalarymyza beýleki pygamberleriň atlaryndan hem at dakmaklyk pygamber Muhammed aleyhisselamdan sünnet eken eziz jemaat. Ýöne bir zat bar, Alymlarymyz illa aýratyn belleýär şuny, eger öz ogluňa Ahmed, Mahmud, Muhammed, Mustafa şuňa meňzeş Allah Tagalanyň söýgüli Resuly pygamberimiziň adyndan, mübärek atlaryndan daksaň, ony şol ada görä laýyk ahlakly terbiýelejek bolmaly. Oňa dünýä gyzyp, mübarek ady göterýän ogluňa haýsy at dakaňda-da ogluňy ahlakly terbiýelemeli. Ýöne ony ahlaksyz, bitertip terbiýeläp, ertesi günem ol mübarek ady göterýän ogluňa biperwaý zatlar sögüp ýörmeli däl. Çünki Hazreti Omar razyýallahu anh öz döwründe bir Muhammet atly bir ogly bolan adama gabat gelýär. Olam Muhammet atly ogluna bir tertipsizlik edipdir, käýäp, sögüp duranyny görýär. Eý Muhammet, aý sen pylan, aý sen pylan diýip sögeni görüp Hazrat Omar razyýallahu anh hak hamala pygamberimize sögülýän ýaly gahar gelip oňa hapa bolupdyr. We öz halyfa döwründe perman çykarypdyr. Eger ilki bilen perman çykarýar, hiç kim pygamberimiziň adyny öz çagalaryna dakmasyn diýip hemme etraplara perman çykarypdyr. Dakmaň pygamberiň adyny diýip. Onda ony her kim dakasy gelýär, ýalbaryp haýyş edýär, oňa çykýar, muňa çykýar. Onda. Hormat etjek bolsaňyz dakyň, sylajak bolsaňyz dakyň. Ol ady göterýän adam pygamberimiziň sünnetine laýyk bol, laýyk terbiýelejek bolsaň dakyň diýip, berk tabşyryk beripdir. Şonuň üçin Pygamber aleýhissalamyň we eýleki pygamberleriň atlaryndan dakaýlyň çagalarymyza we şoňa görä-de terbiýeläýliň, oňa hapa paýyş sögüşler sögmejek bolaýlyň. We eger özümiz şaýat şu ady göterýän bolsak, Şu ada nälaýyk hereketleri etmejek bolaýlyň. Göz zynasymydyr, zynamydyr, ýa çilim çekmeklikmidir namaz okasagam, nas atmaklykmydyr namaz okasagam, şuňa meňzeş pygamberiň söýmedik zadyny pygamber aleýhissalamyň adyny göterip ýerine ýetirmäýliň. Hapa bor pygamberimiz. Aýyp bor. Musulman adyna aýyp bor. Ýagny Muhammet aleýhissalam öz ummaty üçin nije jepalar çekip, nije kösençler görüp, onda-da ummaty özüne hormat goýmasa, onda-da onuň adyny göterip haramlyk etse, onda pygamberimiz şat bolmaz eziz jemaat. Ine atlar bilen tanadyk eziz jemaat. Ikilenji görnüşi pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemi eždatlarynyň, ata-babalarynyň üsti bilen tanamaklyk. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bilýäňiz, Kureýş taýpasyndan bolupdyr we Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem awa Abdullanyň ogly, Abdullah diýlen adamynyň ogly, ol-da Abdulmuttalybyň ogly, ol hem Haşymynyň ogly. Ol hem Abdulmenafyň ogly, Abdulmenaf Kusaýyň ogly. Awa Kusaý hem Kylabyň ogly, Kylap-da Mürräniň ogly, Mürre-de Kabyň ogly. Kap-da Luaýnyň ogly, ol-da Galybyň ogly, ol hem Sihriniň ogly, ol hem Mäligiň ogly, ol hem Nazyryň ogly, ol hem Kinananyň ogly, ol hem Huzeýmanyň ogly, olam Mudrikäniň ogly, ol hem Ilýasyň ogly, ol hem Mudaryň ogly, ol hem Nizaryň ogly, ol hem Maadyň ogly, ol hem Adnanyň ogly. Ana Adnan diýibem soňky atasy Elbetde mundan aňyrda-da soýy gidýär, gidýär, gidýär. Kime diýilýär? Ismail, Ismail radiyallahu anhum we radu anh sallallahu aleyhi ve sellem Ibrahim aleyhisselam Ismail oglundan gaýdýar, göz başyny alýar Pygamber sallallahu aleyhi ve soýy. Indi Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň Esas Mekgede doglan wagty eziz jemaat indi fil döwri diýip atlandyrylýar. Ýagny şol Abdulmuttalybyň döwründe Ebrehe diýen bir patyşa bolupdyr Ýemende. Şu Ebrehe diýilýän patyşa öz ýurdunda söwdanyň köp bolmaklygyny isläp, Käbede söwda has pajarlansoň şu Käbäni ýykmaklyk kastyna münüp, bir topar pilleri terbiýeläp, bir topar piller bilen sürgün edýär, hüjüm edýär. Nirä? Käbetullah, ýagny Beýtullah, şu maňky Käbe-hana hüjüm edýär. We Allah Tagala-da olara näme? Ebabil atly guşlary ýagdyrýar. Alam tara keýfe faala rabbuke bi ashabil fil diýip, Fil suratynda bul bize tanadylýar, bize bildirilýär. Näme? Ebabil guşlary bir daş, dowzah odunyň bir bölejik daş bilen gelip, ol pil, pilleri we ol gel Ebrehäniň goşunyny derbi-dagyn edýär. We Beýtullany Allah Tagala öz öýüni özi goraýar. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem şol pil wakasynyň yz ýanlary dünýä gelensoň, Pil pil döwründe doguldy diýen tanaýarlar. Milady hasapda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem eneden dogulýar 570-nji ýylynda Rabbiýel Ewwel aýynyň 12-sine duşenbe güni eziz jemaat. We dünýäden geçen güni-de milady hasaby boýunça 632-nji ýylyň o-da Rabbiýel Ewwel aýynyň O on ikilen, on ikisine. Şu doglan gününde-de wepat edýän günem doglan aýyň. O 632-nji ýylda dünýeden gaýdýar, 570-de huruj edýär, dünýä gelýär. We Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem näme? Dünýä gelmeklik bilen dünýäni ýagtylandyrýar. Şun özüniň gelen döwründe şeýle bir jahillik döwran sürüpdir, şeýle bir jahillik döwran sürüpdir. Adamlar jahillyklaryndan ýaňa bize ulansa ar-namysymyza deger diýip, gyz bolan çagajyklary diriligine gömýän ekenler. Şonuň ýaly jahil eken adamlar. Şonuň ýaly jahil ekenler. Dogmaka dogum wagty golaýlanda aýallaryny ýurtdan çykaryp bir çöllüge äkidýän ekenler, çukur gazyp şo çak dogurtdyryp, gyz bolsa gömýän ekenler, geregini alyp, oglan bolsa alyp gaýdýan ekenler. Şonuň ýaly jahil bolupdyrlar. Emma Pygamber aleýhissalatu wessalam geldi, Allah Tagalanyň hak dinini getirdi we dünýä nur saçyp adamlara ahlak diýilýän zady tanatdy. Pygamber aleýhissalamyň enesi enemiz Emine Emine o-da. Wehbiň gyzy eken. Hazreti Abdullah pygamberimiziň kakasy Emine enemize öýlenýär. Emine enemize öz garyndaşlary aňyrsynda bir-birine tapylýar. Nähili? Emine enemiz Wehb hazretleriniň ogly, Wehb-de Abdümenafyň ogly. Abdümenafam Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň dördünji atasydyr diýýär. Abdümenaf diýip ýaňy geçendir, dördünji atasy. Şu Abdümenafdan gaýdýar bir. Aňyrrak dolanan dogan oglanlary bolýar öz ejesi-de. Eziz jemaat indi üçülenji görnüşi ejdatlar ata-babalaryny tanadyk. Üçülenji görnüşde Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň aýallarynyň üsti bilen Pygamberimizi tanamaklyk. Allah Tagala Pygamberimiziň aýallary barada Kurany Kerimde şeýle diýýär, 33-nji suranyň 6-njy aýatynda, A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. En-nebiyyu awla bil mu'minina min anfusihim we azwajuhu ummahatuhum. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme? Pygamber musulmanlara, ýagny ummatyna, bize öz janlaryndan hem ezizdir. Pygamberiň aýallary musulmanlaryň eneleridir, ejeleridir diýipdir. Allah Taala Kur'an-ı Kerimde aýdypdyr. Ýagny Pygamberimizi biz öz janymyzdan hem eziz görmeli, söýmeli, onuň sünnetlerine mäkäm ýapyşmaly we onuň aýallaryny plan ejemiz, plan enemiz, plan bibimiz diýip öz enemiz ýaly görmeli. Bu aýallarymyz, gyzlarymyz, aýal doganlarymyz, uýalarymyzam şol aýallaryň taryhyny öwrenip, şolaryň ahlagy bilen ahlaklanjak bolmaly diýdim. Indi Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň maşgalalary barada aýtsak, birinji maşgalasynyň ady Hatije binti Huwaýlid diýär. Radiyallahu anha Hatije enemiz Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden öňünçä iki adam bilen durmuş gurupdyr. Iki sany adam bilen durmuş guran. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 25 ýaşyndaka, Hatije enemiz 40 ýaşyndaka Pygamberimiz Hatije enemize öýlenýär. Hatije enemiziň birinji adamsynyň ady Atyk diýen bir adam, ondan bir perzendi bar eken. Atyk ölenden soň, dünýeden gaýdandan soň Mälik bin Nebbaş diýen bir adama öýlen durmuş gurýar. Ondan hem iki perzendi bolýar. Olam dünýeden Mäligem dünýeden ölenden soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bilen 40 ýaşynda Pygamberimizem 25 ýaşyndaka Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hatije enemiz bilen jübütleşýär. Hatije enemiz dünýeden 64 ýaşynda gaýdýar. Onuň gabry Mekgäniň Hujun diýlen ýerinde jaýlanylýar. Indi Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ikilenji aýaly eziz jemaat, enemiziň ady-da Hezreti Aýşa radiyallahu anha. Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu anhanyň gyzy. Hemmämiz tanaýar. Muny Pygamberimize 6 ýaşynda hawa jübütleýärler. Ýöne 6 ýaşyndan 9 ýaşyna çenli Hazreti Hatije enemiziň öýünde bolýar. 9 ýaşyndan soň o Goşlaryny birikdirýärler diýdi jemagat. Alty ýaşynda pygamberimize bagş edilýär, dokuz ýaşyndan soň o malky adamlar irräk, daýawrak bolansoň, dokuz ýaşynda-da pygamberimize nikalanylýar. Hazreti Aýşa enemiz-de 57 ýaşynda Ramazan aýynyň 17-si güni, sişenbe güni gijesi dünýeden geçýär. Medinäniň Jennetul Baki diýlen ýerinde gonamçylykda, hawa, Näme? Jaýlanylýar. We aýa on üç sany aýallaryndan gyzlygyna, gyz halynda, bakyra halyna öýlenen ýekeje aýaly-da Hazreti Aýşe enemiz. Bu aýallarynyň içinde-de kän hadyslar rowaýat eden Aýşe enemiziň ýekeje özi. Şeýle alym aýal bolupdyr Hazreti Aýşe enemiz radiyallahu anha. Üçülenji enemiziň ady Hafsa binti Omar radiyallahu anh, ýagny Omaryň gyzy Hafsa. Bu Omar diýenimiz dört çaryýaryň gyzy. Dört çaryýaryň ikilenji ona Hazreti Omar Faruk radiyallahu anhanyň gyzy. Bul ilki bilen Huneýs diýen adama barýar. Huneýs diýlen bir adam bilen durmuş gurýar. Ol ölenden soň Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem bilen durmuş gurýar. Bu enemiziň 60 ýaşynda hijretiň, ýagny Pygamberimiz Medinä göçen wagtyndan soň 45 ýaşynda, 45-nji ýylda dünýeden gaýdýar. 60 ýaşynda hijretiň 45-nji ýyl dünýeden gaýdýar. Meret aýynda gaýdýar özem. Dördünji enemiziň ady Ummi Seleme radiyallahu anha. Bu enemizden ozal Ebu Seleme diýen bir adamyň maşgalasy bolupdyr eken. Ol ölensoňam muny Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem özüne nikalaýar. Hijretiň altmyşynjy ýylynda Ramazan aýynda 84 ýaşynda dünýeden gaýdýar bu enemizem. Abu Huraýra radiyallahu anh munuň jenazasyny okapdyr, Medinäniň Jennetul Baki diýlen ýerindäki öwlüýäde-de jaýlanypdyr. Bäşilenji enemiziň ady Ummu Habibe radiyallahu anha. Bu da, bu enemizden Ebu Sufyan radiyallahu anhanyň gyzydyr. Ebu Sufýan hany kän pygamberimize garşy çykdy, çykdy, soňra musulman bolan garyndaşlaryndan biri, şonuň gyzy. Ozal Ubeýdullah beni Jahş diýlen adam bilen maşgala gurupdyr, ol ölensoňam pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bilen jübütleşipdir. Hijretiň 36-njy ýylynda dünýäden geçýär eziz jemagat. Altynjy enemiziň ady Sewda binti Zema radiyallahu anha. Bu enemizem ozal Sekran beni Omar diýlen öz dogan oglanlarynyň öz dogan oglanlarynyň biri bilen maşgalaly eken. Hani garyndaşlaryndan biri bilen maşgalaly. Ol ölensoňam Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilen nikalaşýar. Bu enemden Medine şäherinde hijretiň 54-nji ýylynda dünýäden geçýär. Ýedilenji enemiziň ady Zeýnep binti Jahş radiyallahu anha. Bu enemizem ozal Zeýd ibn Harysa diýen adam bilen maşgalasy eken. Ol talak berenden soň, ýani aýrylyş e, öňküleri dünýeden gaýdan soň pygamberimiz bilen durmuş gurýar. Ol boşadandan soň pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem muny hijretiň 5-nji ýylynda özüne jübütleýär. Bu enemizem hijretiň 20-nji ýylynda 53 ýaşynda dünýeden geçýär jemaat. Bu-da Jennetul Bakyýada defin edilýär. Sekizinji enemiziň ady Zeýnep binti Huzeýme radiyallahu anha. Munuň hem öňki adamsy ölenden soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özüne jübütleýär. Bu enemiz hijretiň 4-nji ýylynda Rabiul Awwal aýynda, 4 tirkeşikleriň ikilenji aýynda, Rabiul Ahyr aýynda bagyşlaň, 4 tirkeşikleriň ikilenji aýynda dünýäden geçýär. Bu-da Jennetul Bakyýada defin edilýär. Dokuzynjy enemiziň ady Meýmune binti Harys razyýallahu anhadyr. Indi şu taýda jaýlanan ýerlerini aýdýanymyz Mekge, Medinä, hajy zyýarata gitmeklik nesip etse, şol öwülýäli agzalýan ýerlere baraňyzda şularyň ruhuna aýat okarsyňyz, ýatlarsyňyz diýip size aýdýar eziz jemagat. Dokuzynjy enemiň ady Meýmune binti Harysa razyýallahu anha. Bu-da Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem iň soňky jübütlän maşgalasy eken. Bu enemiz hijretiň Ellinji ýylynda Mekgäniň golaýynda Seres diýen ýerde dünýäden geçýär. Ibn Abbas razyýallahu anh sahaba munuň näme jynazasyny okaýar. Gabyry-da şol ýerde jaýlanylýar. Onunjy enemiziň ady Juweýre binti Haris razyýallahu anha. Bu enemizem ozal Musasyg beni Safwan diýen adam bilen Jübütleşipdir, ondan soň hijretiň bäşinji ýylynda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilen jübütleşýär. Bu enemden hijretiň ellinji ýylynda Rabiul Awwal aýynda dört tirkeşikleriň hawa birinji aýynda dünýäden geçýär diýdi. On birinji enemiziň ady Safiýe binti Huýeý, ýagny radiyallahu anha. Bu enemizem Beni Israil taýpasyndan eken. Pygamberimiziň aýallaryndan ýekeje biri Beni Israil taýpasyndan, olam hawa Safiýe binti Huýeý enemiz radiyallahu anha. Bu ozal Salam beni Meşhem diýilen adam bilen maşgala bolupdyr. Ol ölenden soň, dünýeden gaýdandan soň hem Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilen hijretiň 7-nji ýylynda özüne jübütleşipdir, nikalaşypdyr. Hijretiň 50-nji ýylynda Ramazan aýynda dünýeden gaýdýar. Bu-da Jennetil Bakyda defn edilýär. Jaýlanylýar. On ikinji enemiziň ady Mariýe Kyptyýe razyýallahu anha. Bu enemizem gyrnak ekeni diý jemaat. Iskenderiýanyň patyşasy Mukawkys diýlen adam pygamberimize berýär. We pygamberimizden hem hamile bolýar, ondanam Hazreti Ibrahimjan bolýar. Ibrahim diýen bir ogly bolýar, şonda gyrnaklykdan çykýar. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär? A'taqaha waladuha, muny özüniň ogly azat etdi diýýär. Ýagny bir o-da gyrnak alsaň, o gyrnagyňdan hem ogluň bolsa, şol gyrnak awtomat özi boşaýan eken gyrnaklykdan. Aýratyn boşatmaklyk gerek däl eken. Ibrahim janam kiçi wagtlarynda dünýäden ötýär, ony häzir çagalarynyň tarypyna gelenimizde inşallah size ýetireris. Indi Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem 13-nji aýaly, soňky aýaly eziz jemaat Reýhana binti Zeyd radiyallahu anha bu enemize Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň gyrnaklaryndan biri eken, muny azat edip, ondan soň özüne jübütleýär. Ilki azat edýär, soňra jübütleýär. Bu enemden Pygamberimizden Pygamberimiziň ölenden soň, Pygamberimizden öň ölýän ölüpdir. Medinede Jennetul Baky diýlen ýerde-de jaýlanypdyr eziz jemaat. Indi käbir adamlar Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň esasanam şu pygamberimize başga gaýry dinler kän şuny ýaly at dakagan bolýar. Ýani ol pygamber pygamber bolýan bolsa näme üçin şonça aýaly öýlenipdir? Nämä gerek boldy şonça aýal? O näme nebsjeň bolupdyrmy? O näme pygamber dälmi? Şunuň ýaly laplar aýdýarlar pygamberimize. Eger biz musulmanlaryň içimizde-de şonuň ýaly pikirler gelýän bolsa, şuny biliň eziz jemaat. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem birinji bilen hiç wagt bir wagtyň özünde dört aýaly bolman, dört aýaldan artygy bolmandyr. Ol aýrylýar, ol boşaýar, şondan şeýdip 13 toplam haýatynda 13 aýaly bolupdyr pygamberimiziň. Ýöne pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem öz nefsine görä öýlenmändir şularyň hiç birine. We öz gyzlaryny durmuşa çykaranda-da öz nebsine görä, öz kellesine görä şolary durmuşa çykarmandyr. Diňe Allah Tagalanyň we Jebraýyl aleýhissalam maslahaty bilen şony edipdir. We hadys şerifinde-de özi şeýle diýýär Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem. Bismillahirrahmanirrahim. Ma tezewwejtu şeý'en min nisa'i we la zewwejtu şeý'en min benati illa biwejh illa biwejhin ja'ani Jibrilu aleýhissalamu min Rabbi. Sadaka Rasulullah. Men özüme bir aýaly jübütlejek bolanymda-da, öz pikirim bilen jübütlämok. Ýa-da gyzlarymy bir adama jübütlejek bolanymda-da, öz pikirim bilen jübütlämok. Jebraýyl aleýhissalam gelip, Allanyň buýruklaryny aýtdy, menem Allanyň buýruklary bilen şu işleri etdim diýipdir. Ýagny öz nebsime gowy gördüm diýip, onam aljak, munam aljak diýip nebsine uýup öýlenmändir. Allah Tagalanyň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we selleme buýruklary bilen, näme Allanyň we Jebraýyl aleýhissalamyň maslahaty bilen öýlenipdir bu aýallar. Eziz jemaat, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň aýallaryny tanadyk. Dördülenji sypaty-da Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň perzentleriniň üsti bilen pygamberimizi tanatmak. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň toplam Ýedi perzendi bolupdyr eziz jemagat. Şonuň altysy Hatyja enemizden bolupdyr. Birjigi-de ýaňky Mariýa-i Kyptyýe diýen Isgender patyşasy, Isgenderiýäniň patyşasy Mukawkysyň sowgat eden gyrnagy, hawa, Mariýa-i Kyptyýeden bolan Ybrahym jan, galan altysy Hazrat Hatyja enemizden bolupdyr eziz jemagat. Ilki bilen-ä Kasym diýen ogly bolýar Hatyja enemizden. Bu iki ýaşynda dünýäden geçýär. Soňra Abdullah diýen bir ogly bolýar, radiyallahu anhum we radu anh. O, bu ogluna oglam Tayyip we Tahir, bu oglundan soňam diýär, Tayyip we Tahir diýip bir At dakýar şu ogluna, ýagny Abdullah diýlen ogluna Taýyp we Tahyr diýen atlary bilen hem tutupdyrlar. Hem Abdullah, hem Taýyp, hem Tahyr diýen at bilen tutupdyrlar. Birinji ogly Kasym diýdi, ikilenji ogly-da Abdullah radiyallahu anhu. Bu hem kiçi wagtynda Mekgede dünýäden geçýär. Üçülenji perzendiniň ady eziz jemaat Zeýnep, Zeýnep radiyallahu anha. Ýagny pygamberimiziň üç ogly bolupdyr diýmek. Kasymjan, Abdullajan. Abdullaha-da Tahyr, Taýyp diýip at goýupdyrlar. Abdullah bilen Kasymjan Hazreti Hatije enemizden bolupdyr eziz jemaat. Üçülenji ogly Ibrahimjanam Mariýe-i Kyptyýeden bolupdyr. Üç ogly, galan dört gyzy Hatije enemizden we olar-da gyz maşgala. Zeýnep hijretiň sekizlenji ýylynda bolupdyr. Ýagny muny Ebul As diýlen adam bilen jübütläpdir. Pygamberimiziň üçülenji çagasy kim? Hatije enemizden Zeýnep radiyallahu anha muny Ebul As diýlen adam bilen jübütleýär. Hijretiň sekizlenji ýylynda dünýäden geçýär diýjek. Dördülenji perzendiniň ady-da Rukaýýa radiyallahu anha. Munam Ebu Leheb diýlen pygamberimiziň duşmany hem agasy hem duşmany Onuň ogly Ataba diýlen ogluna jübütleýär. Bäşilenji gyzam Ummu Gülsüm razyýallahu anha, ony-da şol Ebu Lehebiň hawa, Utaba diýlen ogluny jübütleýär diý jemagat. Ýöne bir zat, Ebu Leheb bilen pygamberimiziň arasy degişip Ebu Leheb musulman bolman pygamberimize duşman bolandan soň Rukaýýa enemizi we Ummu Gülsüm enemizi ogullary Ataba we Utaba boşadýarlar, ýagny seniň kakaň bilen meniň Kakam duşman diýýärler, olar talak berýärler. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme? Rukaýýa enemizi alýar-da, Hazreti Osman radiyallahu anh dört çaryýagyň üçülenjisini nikalaýar. We pygamberimiziň özi barka, Hazreti Osmanyň özi barka Rukaýýa enemiz dünýeden wefat edýär radiyallahu anha. We pygamberimiz Ummu Gülsüm enemizi-de Hazreti Osmana nikalaýar. Olam özleri barka dünýeden ötýär. Pygamberimiz Hazreti Osman radiyallahu anhany şeýle bir gowy görüpdir we şeýle bir zat aýdypdyr. Eý Osman diýipdir. Eger ýene bir gyzym bolsady, üçülenji gyzym, onam saňa nikalardym diýipdir. Şonuň ýaly ahlakly, utanjaň, söýgüli bolupdyr Pygamberimiz Hazreti Osman radiyallahu anh. Indi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň soňky soňky gyzan Hazreti Fatyma radiyallahu anha bu Fatyma enemizden Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem näme? Hazreti Ali kerramallahu wejh ene sahaba öz dogan ogluny we dört çaryýarlaryň dördülenji dördünji halyfa nikalap berýär. Hazreti Ali kerramallahu wejh we Hazreti Fatyma Zehra Fatyma Zehra radiyallahu anha enemizdenem iki sany agtygy bolýar. Beýlekilerden nesil beýlekilerden nesil gelmändir eziz jemaat. Diňe Fatyma enemizden iki ogly, olam öz dogan ogly Hazreti Ali kerramallahu wejhden Hasan radiyallahu anh we Huseýn radiyallahu anhlar bolupdyr. Indi şu Hazreti İbrahimden Mariýa Kıptiýe bolan bu kiçikä bir bir ýyl 6 aýlyk wagtynda hijretiň 10-njy ýylynda dünýäden ötüpdir. Herki İbrahimjan. Gyzlarynyň hem hemmesini tanadyk eziz jemaat. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemi hergiz taryf edip taryfyny gutaryp bolanak. Onuň taryfyny hemişe biz etmelidiris we onuň taryfyna görä-de özümize sünnet edinip, Pygamberimiziň ahlagyna görä biz ýaşamalydyrys eziz jemaat. Eziz doganlar, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemi öz atlary bilen, ikilenji atalarynyň ady bilen, üçülenji aýallarynyň ady bilen, dördülenji owa perzentleriniň ady bilen tanadyk. Inşaallah indiki jumamyzda Pygamberimiziň ahlagy we onuň häsiýetleri barada, onuň gep-gepleýşi, eden işleri, sahabalary we mugzulary barada size ýetirer. Pygamberimiziň gysgaça size başardygymyzdan ýetiren taryhymyz şul. Inşallah haýyrlanarsyňyz diýip umyt edýäris. We ahiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alamin. We sallallahu taala ala haýr halkihi Muhammed we ala alihi we ashabihi ecmaîn bi rahmetike ya erhamer. Allahu ekber. Jümle ümmet Eziz musulman doganlar şu yzdaky boş ýerler bar bolsa öňde yzdaky adamlar öňe öňe geçeweriň haýyş edýäs. Çünki aşakda ýer bolman adamlar dykylyşýar daşardan sowuk gaýrat ediň boş ýerler bolsa öňe.